Liwap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäheriniň käbir etrapçalarynda suw üpçünçiligi kesildi. Käbir köp gatly jaýlarda bolsa agyz suwunyň basyşy azaldyldy. Azatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy bu bökdünçligiň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň vilayata edýän sapary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. 3-nji ýanwarda Mary vilayatyna sapar eden Türkmen prezidenti 4-nji ýanwarda Liwapa bardy. Onuň bu saparyna görülýän giňgerimli taýýarlyklaryň çäginde 4-nji ýanwarda ýerden saat 10-da Türkmenabadyň käbir etrapçalarynda ilatyň suw üpçünçiligi kesildi. Käbir etrapçalarda bolsa soňky bir näçe gün bäri köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna berilýän agyz suwunyň basyşy azaldylyp, öýlere berilýän suw epetli çäklendirildi. Habarçymyz ilatyň suw üpçünçiligi bilen bagly bu bökdünçlikleriniň prezidentiň vilayata edýän saparlary döwründe indi ençeme ýyl bäri gaýtalanýandygyny aýdýar. Eýse prezidentiň sapary bilen ilatyň suw üpçünçiliginiň arasynda nähili ara baglanyşyk bolup biler. Habarçymyz munyň sebäplerini şäheriň agyz suw desasyna değişli esasy turbanyň prezidentiň geçjek bitarap Türkmenistan köçesiniň aşagynda ýerleşýändigi, şäheriň demir adygyndan gün ortasyna tarap takminan 25 kilometr uzak gidýändigi bilen düşündirýär. Ýagdaýdan habarly çeşmämiziň habarçymyza gurrun bermegine görä, şäheriň agyz suw geçirji turbolarynyň aglabasynyň möhleti geçip köneleşendigi sebäpli olar ýyg-ýygdan hatardan çykýar. Köçeleri suw basýar. Onuň sözlerine görä yerli häkimetler suw basan köçeleri tiz wagtda arasalap we awatlap bolmaýandygyny aýdyp, prezidentiň sapary döwründe şeýle hadisalaryň ýüze çykmagynyň öňüne almaga çalışýar. Şol sebäpli olar edil häzirki pursatda bolşýaly suw üpçünçiligini dogly kesýärler ýa-da suwuň basyşyny azaldýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Çeşmämiz bitarap Türkmenistan köçesinde suw geçirji turbanyň hatardan çykyp ýarylmagy bilen bagly hadisanyň 2017-nji ýylda Özbek prezidentiniň Türkmenabada eden saparynyň öň ýanynda ýüze çykandygyny hem ýatlatdy. Şol ýylyň martynda Özbekistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew bilen Berdimuhammedow Türkmenabadda İslam Karimowyň ýadygärliginiň açylyş dawarasyna gatnaşmazdan öňü sira bitarap Türkmenistan köçesiniň Mukaddes Ruhnama köçesi bilen kesişýän çatyrygynda uly basyşly turba ýaryldy. Bu waka agyz suw we jemaat hojalygy işärlerine iş boldy diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk baýdylan ýagdaýlar barada Türkmenabadyň agyz suw edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Soňky 3-10 ýylyň dowamında ýurdun dürli künjeginde suw öndürmäge we arasalama niýetlenen kärhanalaryň we suw basyş deshalarynyň ençemesi guruldy. Munyň bilen bir wagtda şäher ýerlerinde turbalary täzelemek ýa awatlamak boýunça ýyg-ýygdan gaduw işleri hem geçirilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda suw üpçünçiligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän galýar we şäher ýerlerinde suw hemde ýyladyş turbalarynyň hatardan çykmagy bilen bagly wakalar ýyg-ýygdan ýüze çykýar. Azatlyk bu barada ýygyderli habar berýär. Habarçylarymyzyň we ýerli hünärmenleriň sözlerine görä, ilat köpçüliginiň ýaşaýan ýerleriniň aglaba bölegi köne kärhanalaryň hasabyna köplenç köneleşen we sandan çykýan enjamlar turbalar bilen üpçün edilýär. Olar 1980-nji ýyllaryň ahirlerinde, hatta 2000-nji ýyllaryň ortalarynda gurulan jaýlarda da infrastrukturanyň şol sanda ýyladyş turbalarynyň sandan çykandygyny gurrun berdiler. Noýabryň başynda Aşgabat ýyllyk trestiniň hünärmenleri şäheriň ýyladyş ulgamyndaky tehnik ýagdaýlary şol sanda ýerasty turbalaryny beýrançylykly häsiýetlendirdi. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary açaçan boyun alyp resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.